Arkadaly gahryman serdarymydan keçiwe orta telekeçilik gollamak barada edýän ýygyderli aladalary işi ور telekeçiligiň netijeli işlemegine, hususy kärhanalaryň ösüş tepkinleriniň öňe ilerlemegine uly ýardam berýär. Ýurdumyzda telekeçiligiň erkin ösmegi üçin döredilýän amatly şertlerden peýdalanyp zähmet çekýän Senatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy Laçyn mebel hususy kärhanasynyň telekeçileri halkymyzyň mebel önümlerine bolan isleglerini kanagatlandyrmakda köp uğurly işler alyp barýarlar. Kärhanada daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orun tutup bilýän önümçiligiň ýoly goýulmagy, bu ýerde ýokary hili we döwrewap mebel önümlerini öndürmäge uly mümkinçilik döredýär. Agaç önümlerini timarlaýjy, keseji, ýonyjy we ýylmaýjy kämil enjamlaň tejribeli agaç ustalar tarapyndan sadaşly işledilmegi netijesinde her günde dürli görnüşli, dürli ölçegdäki mebel önümlerini bir näçe taýýarlanýar. Agaç ustalarynyň taýýarlaýan mebel önümleriniň hataryna häzirki zamanyň talaplaryna laýyk gelýän ýaşaýyş çaýlarynyň mehmanhana, aşhana we iş otaglary, şeýle-de çaglar otaglar üçin mebelleri, dürli ölçegdäki ýumşak mebelleri, edara kärhanalar üçin taýýarlanan ýörüti mebelleri görkezmek bolar. Bu mebeller çeperçilik bezeglerem hili babatda daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orun tutup bilýän mebellerdir. Işe ور telekeçiler özleriniň döredijlik gözlegleri arkaly mebel önümçiligi boýunça oňmyn we täze döwrewap çödütlerem tapýarlar. Pähim paýhas ummany matmuly Praga ýylyna hasda joşgyna zähmet çekýän bu hususy kärhananyň işçileri halkymyzyň ösen isleglerini kanagatlandyrmak maksady bilen şu günler mebel önümlerinden has döwrewap täze görnüşlerini öndürmek ugruna işleýärler. Telekeçiler özleri üçin döredip berýän şeýlegiň mümkinçilikleri üçin arkadaly gahryman serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.